Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşsyda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli aşýas. Gepleşmenin başynda Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resminame bilen tanışdyrýas. Muqaddes garaşdyrlygymyň 29 ýyllyk bayram münasibetli Türkmenistanyň prezidentiniň edebiýat, medeniýet we sunugy işgärleriniň höwetçiň aýdymşyýaşyň we çağılaň arasynda yglan eden Türkmeniň altyn asra bäsešiniň çäklerini zekini çağılaň arasynda geçirilen garaşdyrlygyň merjen däneler bäsešiginde özleriniň zekinlerini görkezip tapawutlanan aýdymçy çağlary sylaglamak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary bol çekdi. Resminame laýyklykda Aşgabat şäherindäki daşary ýurt dilleri çuňlaşdyrylyp öwredilýän ýürütüleşdirilen 7-nji orta mekdebiň 6-njy synyp okuwçysy Ogul Gerek maksat gyzy maksady we Ahal vilayatynyň Akbuğday tarapyndaky 2-nji orta mekdebiň 8-nji synyp okuwçysy Ýakup Batyrow Balkan vilayatynyň Türkmenbaş şäherindäki 3-nji orta mekdebiň 7-nji synyp okuwçysy Kerimberdi Amanberdi ogly Avdiýew Daşow vilayatynyň Daşow şäherindäki daşary ýurt dillerini çuňlaşdyryp öwredýän ýürütüleşdirilen 2-nji orta mekdebiň 7-nji synyp okuwçysy Mekan Alymow Lebap vilayatynyň Dänew tarapyndaky TV uğurlu derslere ýürütüleşdirilen 19-njy orta mekdebiň 5-nji synyp okuwçysy Cennet Serdarowna Jumagulyeva Mary vilayatynyň Garawy tarapyndaky 4-nji orta mekdebiň 6-njy synyp okuwçysy Mekan Çarmyradowich Çaryýew garaşdyrlygyň merjen däneleri bäsešiginiň ýeňjisi diýilip yglan edildi. Hemem notebook kompýuterler bilen sylaglandy. Hemde olary bäsešigiň ýeňjisiniň diplomy uçurly. Şeýle-de Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan zekini çağılaň garaşdyrlygyň merjen däneleri bäsešiginiň jemleýiş tapgyryna gatnaşan çağlary gymmat bahaly sowgatlar uçurly. Şun paýtagtymyzdaky Mekan köşkünde hormatly prezidentimiz Gurbanyguly Berdimuhammedow Türkmeniň döwletlik ýörelgesi atly täze kitabynyň tanışdyrylyş dawraty geçirildi. Oňa ýurdumyzyň medeniýet toplumynyň köpçülikleýin habar beriş telişleriniň ýolbaşlary hemde wekilleri, şeýle-de bu çäre mejlisiň başlygy, hökümet agdalary, urduş ministrlikleň we pudokleýin durunduş edaralarynyň ýolbaşlary, medeniýet we sunugy işgärler gatnaşdylar. Hormatlar kadamynyň täze kitabynyň neşir edilmegi ýurdumynyň baş bayramy Muqaddes garaşdyrlyk gününiň öň ýanyna öz halkyna beren ajaýyp sowgady boldy. Tanışdyrış dawraty başlanmadan ozal bu ýerde guralan sergide milli liderimiň nowatdaky täze eseri esasy orun aldy. Şeýle-de döwlet başdanmyň ýurdumyzda we oň çäklerinden daşarda da uly meşgurlygy eýe bolan beýlek kitaplary, ilmi işleri, köpçülikli ilmi eserleri we Türkmenistan hemde berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüniň beýik gazananlary barada gurrun berýän beýleki neşirler görkezildi. Türkmen halkynyň gadymy taryhynyň hemde baý medeniýetiniň suwutnamalary bolan şekilleniş we amaly gaşam sunugatynyň çeper nusgalary kitap diwarlyklarynyň üstün ýetirdi. Tanışdyrış dawratynyň barşynda bu ýere ýygnananlar Türkmen halkynyň öz bolşy däp desurlaryna, oň ören baý we köp taraply medeniýetine hemişe üns berýänligi üçin mehriban arka dagymyda hoşallyklaryny beýan etdiler. Çykyşlarda täze kitabyň aýratyn möhüm ähmiýeti bellendi. Türkmenliň täze taryhy ýamyna uruhy taýdan hasda belende göterilmek üçin ygtybarly binýat bolup durýan beýik medeni mirasymyzy çuňur öwrenmegiň, gorap saklamaň hemde giňden wagt etmeň zerurdy baradaky oý pikirler kitabyň içinden erşarga çolup geçýär. Gahman arkadaşymyzyň Türkmeniň döwletlik ýörelgesi kitaby bilen Gahman arkadaşymyzy hem sizi gylgyn gutlaýan Gahman arkadaşymyzyň bu destany beýoğluň yüreği we köreği we ummany we dünýäsi we on köylükden durýan eter şeýledigini aýdyň aýdýa. Diýendirin bir säg owlu üstlesen. Düştün Allah'ın arkadaşın nazarı. İsmin agdap aladan iyirleten. Kalbına ya kudretlerin bararı. Diyendirin dayananna bu ilat.
ıkbalı gelyendir merdi merdani. Kiçitin töyüp ulusun filap, götörülüp baryandır. Şöhrati, sani. Türkmenin hakkı onlarını, hossarını, nazar kerdesini, Beyik Allah penasında saklasın. Arkadağlı yurdun özü bir mukam, dessan, şığır, aydım. Sebäbi ediz arkadağımız bizim her günümüzü şu zatlar bilen gurşoya. Mehriban arkadağımız bizi şeýle bir uly serpay bilen serpaylap ötüyor. Şa serpay. Bular ýaly şa serpaylar diňe öz halkyny gözüniň görüji ýaly görýän arkadağlı yurtda bolup bilýär. Öz geçmişini, öz mirasyny boyunna tumar edip asyan beyik yurdun terkerdesi bolan üçün şular ýaly eserler biziň geçmişimizi şu günimiz bilen baglap, şu günimizi erterimize dowam etýän mukaddeslik bir gaty bir aňarsyna yetip bolmajak baýlyk. Ediz arkadağımyzyň zehininden çykýan her bir setiriň özü biziň dünýämiziň baýlygy. Şanly garaşdyrylmyň uly bayramçylygynyň öňü sirasi hemmämize şeýle bir ýene bir gede gaýtýan türkmeni egtilmejek baýlyk bagty ediz arkadağımyz bize şafer pay etip ýapdy. Höwür köp bolsun, ömrü uzak bolsun şu döwletine, türkmeniň döwletlilik ýörelgesiniň biziň gelecekki ýaşlarymyzyň aňyna düşünjesini, ýoluny ýörelgesini diňe şa ýol bol, arkadağın ýoly bol. Şu mukaddes türkmeniň döwletlilik ýörelgesi şolaň kalbyna heýjana gelip, joşa gelsin. Adam batly bolsun, qalam yiti bolsyna, qadam batly bolsun. Ha türkmeniň döwletlilik ýörelgesi dowam bolsun. Çäreň dowamyna dörejülük toparlarynyň belli aýdymsy tadanlaryň ruh bilen çykyşlary bayramçylyk ýagdaýyna aýratyn öwüşgün şaýdy. Bellenşi ýaly hormatly arkadağymyzyň täze azaýyp eseriniň nesir edilmegi, umum dünýä medeniýetiniň ösmegine uly goşan türkmen halkynyň ruhy miratynyň giňden wagda edilmegine, hyzmat edilmegine gönükdirilenler. Halkymyzyň köp asyrlaryň dowamyna emele gelen paratatly pehimleriniň dürdeýänetini öňüne jemleýän nowatdaky eseriň Türkmenistan bitaraplyň mekan şygary bilen geçýän ýylda Türkmenistanyň hormatly ýyl ýaşulsy, arkadağı prezidentimiň galamyndan çykmagy, häzirki we geljeki nesilliň ýörelgeleriniň hemem ahlak tütünleriniň dowamatlygyny alamatlandyrýar. Dabara gatnaşylyň nyktaýçylary ýaly many mazmuny babatyna bahatny ýetip bolmajak türkmeniň döwletlilik ýörelgesi kitaby Mehriban arkadağymyzyň ýollaşylygyna ören gymmatly, halk dörejüligini we maddedäl gymmatlyklary ýygyderli ýagdaýda toplamak, içkin öwrenmek, hemem wagt etmek boýunça amala asyrlayan işlen giňermine ýene bir gedek göz ýetirmäge mümkinçilik berýär. İlki bilen hormatly prezidentimizi şu mukaddes garaşdyrlyk bayramymyzyň öň siratyna halkymyza peşkeş beren türkmeniň döwletlilik ýörelgesi hatly kitaby bilen tüýs ýüregimden gutlaýar. Şu hormatly prezidentimiziň türkmeniň döwletlilik ýörelgesi kitabyna men esasy üns beren zadym şu watan perwerlige agram beripdir da hormatly prezidentimiz. Bu näme? Bir aňyrdan gelýän türkmeniň ata-babalarymyzdan gelýän ýaşlara, ýaşlanmada ogul handan gaýdyp gelýän terbiýesi ünnügi de. Şonu hormatly prezidentimiz şu ata-babalarymyzdan gelýän watan perwerlik terbiýesini, ogul handan gaýdan terbiýesini şu ata-babalarymyzy hormatly prezidentimiz şolaň ýoluny dowam etdirdi diýip düşünýän men. Şu öz halkyny söýýän şu eserde şeýle has çuň görkezlipdir da. Sebäbi hormatly prezidentimiň watan diňe bir eserlerine däl duýmak. Şu
bizim vatanımızın özgörüşünü, vatanımızın özgörüp gidişine, güllep ösüşünü, velayetlerimizin ösüşünü, bir kurulayan bir binalar görüp dur, şehirlerimiz gözəlleşip gidip dur. Bu nämeden bolýandyr? Bir hormatly prezidentimizin vatana bolan söýgüsü düşünýär. Hormatly prezidentimizin Türkmeniň döwletçilik ýörelgesi kitabynyň çap edilmegi bilen bütün halkymyzy hormatly prezidentimizi ýene bir gezek gutlaýan, oý hormatly prezidentimizin galamy ýetip bolsun, jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ýyl bähbetli, ýurt bähbetli işlerini elmedam rawaçlyklar ýaran bolsun, sag bolsun. Hormatly arkadaşymyz, mehriban halkymyzyň asyrlyň jümmüşinden göze çalýan ýörelgelerini, hemem ruhy tütünlerini çuňur sarpa goýmak bilen, biziň ullarymyzda çenli gelip ýeten taryhy çeşmeler we maglumatlary içki öwrenli. Täze eserini olary umumlaşdyrdy. Täze kitap 12 bölümden ibarat bolup, onu durmuşyň gönölligi, zeminiň awatlygy, ebedi ýaşaýyşyň ugurlary, ilim bilimiň ähmiýeti, sagdyn durmuş ýörelgeleri, zähmetýörlük, mihmantyörlük, dostlugynyk gatnaşyklaň, agdybirlik, başlan işini awray bilen tamamlamak ýaly düşünjeler barada giňişleýin gurrun berliýär. Tebigat bilen insan aratyna gatnaşyklar barada düşünje, durly wakalaň, halkymyzyň döreden ruwaýatlarynyň misalyna beýan edilýändigini buýsan bilen bellemek gerek. Olar şöhratly ata-babalarymyzyň köp asyrly durmuş tejribetini öňüne jemleýär. Halk dörejiliginiň, şol sanda nakyllaň we matallan, paýgatly pekimleň çeperçilik bilen beýan edilmegi, mehriban arkadaşymyzyň edebi eseriniň gymmatyny we ähmiýetini has artdyrýar, many mazmunyny baýlaşdyrýar. Hormatly prezidentimiz, milli mirasymyzyň tutuş adamzat durmuşynyň tejribesi bilen aýrylmaz baglanyşyklydygyny hemişe belleýär. Milli liderimiz öz kitabyna ata-babalarymyzyň toplan tejribetini aýagly gorap saklamaň, hemem täze nesilleri ýetirmeň biziň her birimiziň borjumyz bolup durýandygyny aýratyn belleýär. Şunda halkymyzyň tutuş 5000 ýyllyk taryhynyň dowamyna toplan gymmatly tejribetini oýlanşykly peýdalanmak aýratyn möhümdir. Mehriban arkadaşymyzyň kitabyny belleýişi ýaly, bitarap Türkmenistanyň siýasaty adamlaryň parahat durmuşynyň üpçün edilmegine gönükdirilendir. Şu ýyl garaşsyz döwletimiz özüniň hemişelik bitaraplygynyň 25 ýyllyk şanly senetini giňden we dawraly ýagdaýda belläp geçer. Bu aýram Oğuzhan döwürlerinden miras galan halkymyzyň parahatçylyk, söýüjülik we dostluk ýörelgeleriniň dawralanmagyny alamatlandyrýan waka hökmünde taryha girer. Şuňky tanışdyrys dawratyna çykyş edenler, mehriban arkadaşymyzyň täze kitabynyň öz ata-babalarynyň galyran mirasyny gözüniň görüji ýaly gorayan türkmen halkynyň dowamatlygynyň saklanyp galmagyna hemde ruhy gymmatlyklarynyň geljekde de giňden wagda edilmegine ýardam berjekdigini bellediler. Türkmen döwlet neşriyat gullugynyň metbuat merkezinde ýokary çapgany derejetine neşir edilen kitabyň giň okujular köpçüligine niýetlenenler. Halk pekimlerini öňüne jemleýän hemde çeper beýan etýän täze kitabyň giň jemgeçiligi ýetirmegi, aň bilim ötüşünde hemde öz halkynyň bakadyna ýetip bolmajak ruhy mirasyny gorap saklamak we hassa artdyrmak wezipesi öňünde durýan ýaşlar üçin terbiýeçilik ähmiýetine eýe bolar. Davaran ahyrına oňa gatnaşylar mehriban arkadaşymyza ýüzlenme kabul edip, türkmen jemgyýetiniň ruhy ahlak gymmatlyklarynyň öwrülmegine hemde giňden wagda edilmegine, ýygydarly ünseriýänlik üçin ýene bir gezek çuňur hoşallyklaryny beýan etdiler. Şuň Magtumulady Naky Türkmen Döwlet Uniwersitetinde hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň Türkmeniň döwletçilik ýörelgesi atly täze kitabynyň tanışdyryş dawaratym ulu ruhulantly besendi. Dawarada gahrman arkadaşymyzyň täze kitabynyň aýratyn möhüm ähmiýeti bellenildi. Magtumulady Naky Türkmen Döwlet Uniwersitetinde mehriban arkadaşymyzyň Türkmeniň döwletçilik ýörelgesi atly täze kitabynyň tanışdyryş dawaratyna ýurdumyzyň bilim ulgamynyň ýolbaşçylary, ýokary okuw mektepleriň professor muallimler döleminiň wekilleri, talip ýaşlar gatnaşdylar. Tanışdyryş dawaratynyň çäklerine bir ýerde giňişlen ser gorally. Ondan milli liderimizden galamyndan çykan eserler görkezildi. Hormatly prezidentimiziň täze eseri sergide görnükli orny eýledi. Şeride döwlet başçylygymyzyň ýurdumyzda onuň çäklerinden daşardy da ul meşgullygy eýe bolan beýlek kitaplary, almeserleri, köpçülikli düýpli eserleri we Türkmenistan hemde berhila döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň beýik gadananlary barada gurrun berýän beýleki neşirler görkezildi. Şeride şekilleniş we amaly haşam sunugatynyň ajaýyp nusgalary serge atlyşanlarda ulugdyklanma döretdi. Serginiň şäklerine ýaýwananylan aýdym saly çykyşlar bu çäre öz boşly bayramçylyk öwüşgünü çaýdy.
Taşdyrjy dawrasynyň şäherlerini oňadyjylar halkymyň asarlaryň dowamyna döreden milli gymmatlyklaryna aýratyn gadyr goýan arkada prezidentimiň türkmeniň döwletlik ýörelgesi atly täze kitabynyň çeperçilik we many taýdan aýratyn mana eýedigini bellediler. Türkmenleriň täze taryhy ýamyny uruhy taýdan hassa belende götürmek üçin ygtybaly binýat bolup durýan beýik medeni mirasymyzy çuňur öwrenmegiň gorap saklamagyňda giňden wagt etmegiň zerurdygy baradaky oý pikirler täze kitabyň esasyny düzýär. Belenşýaly umumy dünýä medeniýetine äge tuly goşan halkymyň döreden milli gymmatlyklary, asarly ýolgulary barada täze kitapda giňden beýan edilýär. Halkymyň köp asarlaryň dowamyna emele gelen parasatly pekimleriniň halk dörejiliğiniň dördänelerini özüne jemleýän täze eseriň ýurdumyň beýtaraplyk derejesine eýe bolmagynyň 25 ýyllygynyň belenýän döwrüne çap edilmegi täze eseriň ähmetini has tartyrýar. Meniň özi halkymyz üçin mukaddes garaşdyrlygymyň şany bayramçylygyna ajaýyp sowgat boldy. Dawratnyjlar many mazmun mawatyna bahasyna ýetip bolmajak. Türkmeniň döwletlik ýörelgesi kitabynyň çeperçilik bawatda bolýaly many mazmun taýdanna örän ähmetligini bellediler. Täze eser halkymyň müňýyllyklarynyň dowamyna döreden gymmatlyklaryny hassa ösdürmekden, olary aýygly saklap, geljek nesillere ýetirmekde möhümdir. Täze kitapda halkymyň asarlaryň jümmüşinden göz başalýan asarly halal ýolgularyna hemde ruhy bütünligine çuňur sarpa goýmak bilen biziň günlerimizde çenne gelip ýeten taryhy çeşmeler we maglumatlar jemlenilýär. Bu osa eseriň ähmetini has tartyrýar. Hormatly prezidentimiz täze kitabyna ata-baba dowam edip gelýän däpleri, desturlar bilen birlikde biziň ata-babalarymyzyň umumy adamzat gymmatlygyna goşantlary bilen baglaşyk meseleleri aýratyn üns berýär. Ine hormatly prezidentimiz täze kitapda türkmen halkynyň geçmişde nesillere nusgolyk döreden maddi hem ruhy baýlyklary, däp desturlary, adatlary, ýörelgeleri giňden beýan edilip, rowaýatlardyr, tymsallar, nakyllar bilen berkidilmegi kitabyň terbiýeçilik ähmiýetini hassa ýokurlandyrýar. Hormatly prezidentimiň janynyň sag, ýyly umumy adamzat pähwiti işiniň hemişe rowat bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Hormatly prezidentimiň galamy ýeti bolsun, şular ýaly ajaýyp kitaplaryň öwrü köp bolsun. Türkmende bir nakıl var. Ýodany ýazarlan, ýola barar, ýoly ýazarlan, ýyle barar. Hormatly prezidentimiz şol nakyldan oguralyp, biziň şagalamyz üçin ata-babamyzyň geçen ýoluny salgy berip, şol ýoly ýazarlap, ösüşüň täze benetlerine galmak üçin mümkinçilik döredýär. Hormatly prezidentimiň esasy edýän arzalarynyň biri biziň ýaşlymyz baradadyr. Men pursatdan peýdalanyp biziň üçin, biziň ýaşlymyz üçin baş görelde bolan hormatly prezidentimiň galamynyň ýeti bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny, janynyň sag bolmagyny tüýsürekden arzu edýän. Ýene bir sizi şah sowgat bilen tüýsürekden gutlaýan. Sag bolun. Şeýle hem täze eserde tebigat bilen sağlaçly ýaşamagyň, oňa ören aýagly çemeleşmegiň wajypdygy barada aýdylýar. Kitapda belenşýaly munyň özi ekologiýa wagtda bolýaly, halkymyň sagdanlygyny we ruhy bilenligini öpüşün etmegiň baş şertini emele getirýär. Magtumulady näki Türkmen Döwlet Üniversitetine geçirilen täze kitap bilen tanışdyrjy çäresiniň aýdym sağda çykyşlaryny utgaşmagy oň dawrasyny has tartyrdy. Aydymça sağdanlar, köpe uşgurny owadlar bilen berqara döwletimiň bagtyarlyk döwrüni milli liderimiň ýol başlygyna amala aşyrlayan beýik işler watyp etdiler. Belenşýaly her bir işde nusgaly göreligi görkezýän döwlet başlamagyň döredýän eserleri, tutuş halkymyň moşýaly, ýaşlary, şol sany alim bilimi işgärlerini, bagtyar talipleri täze diňişler okulanýar. Davranyň ahyryny atnaşlar milli liderimizde ýüzlenme kabul etdiler. Hormatly prezident bilen Türkmeniň döwletlik ýörelgesi atly kitabynyň tanışdyryşda barasy ýurdumyň harby hukuk goraýjy idaralarynyň guramagyna da geçirildi. Hormatly prezident bilen täze kitabynyň neşir edilmegi iýleşmemiz üçin ajaýyp sowgatdyr. Hormatly prezident bilen Türkmeniň döwletlik ýörelgesi atly kitabynyň tanışdyryşda barasy Türkmenistanyň Goranmak ministriniň Berdimuhammed Anaýew adanyky 1-nji ýürütülüşleriň harby mektebine ýerleşen Ustad Mugalim ilhalar insan beýik watanşy Berdimuhammed Anaýewiň ýadygaryny ter gülleseleriniň goýulmagy bilen başlandy. Soňra esasy da bara Türkmenistanyň Goranmak ministriniň merkezi serkerdeler öýüne dowam etdi.
Bu ýere harby hukuk goraýjy idaralaryň hemem jemgyçilik gurumlarynyň ýolbaşlary, hormatly mehmanlar, harby gurlukçylar, serkerdeler dözme, harby taryplar we harby okuwçylar gatnaşdy. Dawarda edilen çykyşlarda hormatly prezidentiň şanly garaşdyrmagyň bayramynyň öňsüreýänini, hemişelik bir taraplamyň 25 ýyllyk toýunyň toýlanýan ýylyny, şeýle gymmatly kitaby peşkeş edeni üçin gahrman arkadamynyň adyna alkyşlaryny aýtdylar. Hemem kitabyň mazmuny, terbiýeçilik we jemgyçilik ähmiýeti barada belediler. Asırlar bu yaşap gelýän halkymyzyň edim gylymlaryny, däpdetlerini, milli häsiýetlerini, ýaşaş durmuş tejribesini, nesil terbiýesini, umumana türkmençilik talymatyny bir eserde beýan edip dünýäge ýaýan hormatly prezidentiň başçylygyny, hemem görkezýän belent görüllüsini, milletimiziň milli mertebesi dawranýar. Gadymy türkmen halkynyň döwletlik bilen bagly durmuş ýörelleri rowaşlanýar. Gahrman arkadamyzyň türkmeniň döwletlik ýörelgi satly kitaby bolsa, munyň aýdyň suwutnamasyr. Hemem halk ykbalynyň gymmatyny artdyrýan ajaýyp çeşmedir diýip çykyş edenler nykdylar. Hakikaten millet mertebesi halkın ykbaly bilen daxily bolan büyük gymmatly eser, diňe şuň üçin möhüm çeşme bolman, geljek nesiller üçin hem durmuş mektebidir. Ol nesilleň asylly häsiýetde, watançylyk ruhuny terbiýelenmegine oňaýyn täsirini ýetirer. Çünkü büyük gymmatly eseriň sahypalaryna ata watanyň mukaddesligi, edilligi, türkmen üçin watanyň beýikligi hakynda giňişeýin tesirlenýär, hemem taryhy wakalar arkaly açylyp görkezilýär. Täze kitabyň tanyşdyryşy medeni çykyşlar bilen mutgaşyp, oň dowamyny türkmeniň döwletlik ýörelgileri, kitapda beýan edilýän tamsallardan, ruwaýatlardan alynan parçalar, harby gurlukçylygyň ýerine ýetirmegine watançylyk häsiýetli aýdym sadar ýaňany. Muň özi täze kitabyň baý many-mazmunlaryny nişan borup türkmeniň döwletlik talymatyny barha dawranýar. Soňra dawra gatnaşyjylar Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň belent serkerde başdy. Goşun generaly Gurbanyňly Berdimuhammedow biragdan ýüzlenme kabul etdiler. Täze kitabyň tanyşdyryş dawrasyna gatnaşyjylar bu ýerde guralan baý mazmunly serge aýlanyp gördüler. Şuň Döwlet Medeniýet Merkeziniň mukamlar köşkünde zekiyini çağalaň garaşçylygyň merjen däneleri bäsişiniň jemleýiji konserti boldy. Ýurdumyzyň ýaş ýerine ýetirjileriniň arasynda her ýylda geçirilýän aýdym sady bäsişik mukaddes garaşçylygymyň hormatyna gurulýan bayramçylyk dawralarynyň başyna başlady. Yer bilen garaşdyrylan merjen däneleri bäsişiginiň jemleýiji konsertine gatnaşýanlar watanymyzyň öz ol tiýarlygynyň meýzemed nişany bolan garaşdyrylyk binasyna gül destelerini goýdular. Bäsişigiň jemleýiji tapara münasibetli mukamlar köşküniň eýwanyna ýörüýte seri guruldy. Onu Bagtyar çağalyň ýurdu hökmüne ikrar edilen garaşdyryp beýtarap Türkmenistana bagyşlanan şekilleniş we amaly haşam sunuwatynyň ajaýyp eserler görkezildi. Şeýle-de sergide ýaş dekinleriň döreden eserlerine möhüm orun verildi. Hormatly prezidentimiziň garaşdyrylan merjen däneleri bäsişigine gatnaşyjylara iýberen gutlaw okuldy. Dawara gatnaşyjylar milli liderimiziň gutlawyny, uly ruh welentlik bilen diňlediler. Döwlet başçymyz berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň, bagtyar we zekini çağalarynyň milli medeniýetimiziň we sunwatymyzyň ösüşine münasip goşant goşup, watanymyzyň we halkymyzyň awryny mundan beýlekde göterjekdiklerini önem bildirdi. Türkmenistan beýtaraplyk mekany ilip atlanyrlan edebi sady wasitnamada ýurdumyzyň asly ýörelgileri beýan edildi. Ol konsertiň açylşy boldy. Durlu halklaryň milli libaslaryny geyinen zekini çağalar ene dillerini we daşar ýurt dillerini ajaýyp aýdymy ýerine ýetirdiler. Mukam çağalar skripkaçylar toplarynyň çykyşlary dawara öz boşly öwüşgün çaýdy. Şeýle-de konsertiň dowamyny Türkmen Döwlet Gurjak teatrynyň gutlaw çykyşlary, her ýylda geçirilýän ýylyň parlak ýyly bäsişiginiň ýeňijesiniň, ruh bilen çağalar tans toplarynyň çykyşlary bäsişige gatnaşýanlara ajaýyp bayramçylyk sowgady boldy. Zekini çağalar joşgyny çykyşlary bilen mehriban watanymyza bagtyar çağalygy peşkeş eden we zekiniň açyk görkezmek, arzuwyny amala aşyrmak üçin oňaýyn mümkinçilikler döreden Türkmen halkynyň arkadagy hormatly prezidentimize bolan çäksiz söýgüsini we hoşallyklaryny beýan etdiler. Ýaş dekinleriň öz bolsa çykyşlary olaryň joşgyny tomaşaçylarda ýakymly täsir galyrdy. Olar şowkuny el çarpışmalary bilen ýaşajyk artistleriň sag bolsunlaryny ýetirdiler.
Eminler toporuna iň ökdeler seçip almak yeňil düşmedi. Çykyşlaryň jemleri boýunça bäsleşikde ýeňiji bolan 6 çağanyň atlary aglan edildi. Olara hormatly prezidentimiziň adyndan gymmat bahaly sowgatlar we diplomlar gowşurdy. Şeýle-de jemneji bäsleşige gatnaşan ýaş dehinleriň hemmesine döwlet başçylygymyzyň adyndan sowgatlar gowşurdy. Ýaş dehinleriň jemneji konsertine arkadagy watanyň Bagtyar Balasy atly aýdym bugünkü konsertiň jemini jemledi. Ony bäsleşige gatnaşyjylaryň hemmesi bilelikde ýerine ýetirdiler. Çağılar mehriban watanymyzda dostlugyň, parahatçylygyň, bagtyarlygyň dawarlanýanynyň waspyny ýetirdiler. Olaryň bu çykyşy umumy adamzat gymmatlyklarynyň bähwidine oňyn gatnaşyklar saklamak babatda dünýä halklaryna öz goşly çağırş boldy. Garaşsyzyň merjen denleri bäsleşiginiň jemneji konsertine gatnaşyjylar özleriniň milli liderimize iýeren ýüzlenmesini, ýaş nesilleri olaryň bagtyar durmuşy üçin zerur şertleri döretmek uğruna ýadawsyz tagalla edýän hormatly prezidentimize hoşallyk sözler beýan edildi. Mehriban arkadagy Tamjan, şuň meniň çağlyk döwrümde eň begençli waka boldy. Ýeňiji bolup, siziň şahs erpaňyzym natip bolmak bagty meniň empaýymda bar eken. Biz bir karar döwletiň bagtyar neti. Biz bu bagtyarlyga diňe siziň bilen ýetdik. Gahrman arkadagymyz, siziň janyňyzyň sag bolmagyny, bagtyarlyk gadamlaryňyň baty bolmagyny çağa ýüregimden arzu edýän. Arkadag prezidentimiz, bugün meniň üçin ýatdan çykmajak günleriň biridir. Garaşsyzyň merjen näniňi bolup, siziň şah sowgadyňyzy almak görnäk hilbegençi. Arkadag Tamjan, siz biziň baş halifamyz, siziň döreden aýdymlaryňyz, sazlaryňyz sunatymyzda baş ýörelgedir. Biz siziň beýan owazyňyzy dinläp barha ganatlanýar. Siziň maksatly işleriňiz elmydam rowaj alsyn. Siziň bilen berkarardyr watanymyz, siziň bilen bagtyardyr watanymyz. Eziz Tamjan. Biz berkarar döwletim, saýrak merjen denesi, arkadagy diyarym, biz Bagtyar Balasy, diyarymyzyň toýunda joşar köňül namazy, parahat gül mekany, biz Bagtyar Balasy. Türkmenistan diyarymyzyň baý we owadan tebigaty özüniň köp türlüligine tapawtlanýar. Ýurdumyzda täsin tebigat gözelliklerini goramakda hem alymy taýdan öwrenmekde hormatly prezidentimiň taýsy tagalary bilen uly işleri ýa-da durmuşa geçirilýär. Özüni haýran galdyrjy gözellikler jemleýän ýerlerden biri Köýtön daglardyr. Köýtön daglarynyň goýnunda öz boluşy owadan tebigat täsinlikleri bilen birlikde garlyk gowaklar ady bilen dünýä meşhur bolan gowaklar toplumy ýerleşýär. Gowaklarda tebigatyň döreden ajaýyp täsinlikler dünýäsi jahan keşdeleriň, tebigaty öwrenjileriň indi bir näçe ýyllardan bäri ünsüni öňe çekip gelýär. Köýtünde döwlet gorawkanasynyň ylmy işgärleriniň bellemegine görä, bu ýerde dag ýerişleriniň aşagynda tümlüge gaplanan gowaklaryň 60-a golaý duş gelýär. Bu gowaklar özüniň ýerasty gözellikleri bilen tapawutlanýar. Şeýle hem gowaklaryň käbirine ýerasty köller gabat gelýär. Alimlaryň bellemegine görä ýylyň islenlik basynda gowaklaryň içiniň ýyllyk derejesi 18-20 derejede bolup, çyýglyk hem 90-96 götürümde saklanýar. Bu bolsa olaryň içindäki täsinlikleriň üýtgesiz görüşde saklanmagyny üçin edýär. Bu gowaklar toplumy Köýtönde döwlet tebi gorawkanasynyň ylmy işgärleri tarapyndan öwrenilmek bilen ylym gödäwçilik işleri alınıp barylyp we ýygyderli ylym maglumatlar toplanýar. Gowaklaryň esasy aýratynlygy dürli görnüşli, ýokardan salanyp duran ýa-da ýerde gat-gat bolup ösen minerallardan düzülen dürli keşpleriň gabat gelmegdir. Bu gözellikler edil dünýä ummanlarynyň düýündäki görnüşleri ýadyna salýar. Haýran galdyrjy bu keşpler esasan kalsit minerallaryndan düzülendir. Ösünkülerin gülemeňdäp ösmegine bolsa, antalitler diýilip atlandyrylýar. Olaryň ählisi hem ýagtylyk şöklesi düşende ýalpyldap aýna ýal bolup görünýär. Umuman gowaklaryň ählisi hem ýeriň astynda bir näçe kilometr udap gitmek bilen biri-birinden duş gelýän şekilleri bilen tapawutlanýar. Olaryň arasynda iň täsinlikleriniň biri gapgutun gowagy ýeriň aşagynda aralyk gowagy bilen birleşip udak gitýän gowaklar toplumyny emele getirýär. Gülşurun gowagy da täsinlikleri baýdyr. Onuň iň bir täsinlikleriniň biri gowaň ýokartynda ýürege meňdeş keşiň bolmagydyr. Gowaklaryň tümlüklerde gizleýän täsinliklerini synladyňça adam el degmedik owadanlygyna haýran galýan. Alimlaryň bellemegine görä dağ gatlaklarynyň arasynda her hili görnüşli minerallar bar.
yağış ýağmyryň suwlary dürli minerallara baý dağ gatlardan syzyp geçýän belli bir derejede öz ugrundaky minerallary eredýän, olaryň dürli goşunduly iň oňjuk böleklerini alyp gaýdýarlar. Damjalaryň açyk howa düşmegi bilen ýokarda sallanyp duran ýa-da daman ýerinde şol minerallaryň bölejikleri öňkü gatdan keşplere ýapylyp galýar. We şeýdip wagtyň geçmegi bilen hatda millionlarça ýyllaryň dowamynda tümlükde gidilenen täsinlikler emele gelýär. Köýtün dağlarynyň büýük köp sany tebigi özelliklerini we tebigi ýadygarlyklaryny gorap saklamak, oly mesatda öwrenmek, baýlaşdyrmak, şeýlekim geljekde bu ýerlerde syýahatçylyk dowlaklaryny döretmek hut Mehriban Arkadamynyň esas ünüs merkezinde durýar. Köýtünde döwlet tebigi gorokanatynyň ylym işgärleri we tebigat gödegçileri, şeýlekim diýarymyzyň ähli tebigat öwrenjileri türkmen tebigatyny hasla gözelleşdirmekde uly tagallary diýen Gahryman Arkadamyny hoşallyklaryny aýdýarlar. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyň vilayatyna we paýtagtyna Aşgabatda 5-nji sentýabrda saat 20-den 6-njy sentýabrda saat 20-de boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumaty bolunyň berýän habary bilen tanyşaryň. Balkan vilayatyna Adkemurty howa gurup Demirgaly kulmataryň tedeskonty 94 metr ýetýän şemal usaryp, howa gecesine 20-25 gradus maýl gündüzine 32-37 gradus ysy. Kenar ýetraplaryna 29-34 gradus maýl bolar. Ahal vilayatyna az bulutly howa gurup Demirgaly kulmataryň tedeskonty 94 metr ýetýän şemal usaryp, howa gecesine 19-24 gradus maýl gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Mary vilayatyna az bulutly howa gurup Demirgaly kulmataryň tedeskonty 8-13 metr ýetýän şemal usaryp, howa gecesine 17-22 gradus gündüzine 31-36 gradus maýl bolar. Lewak vilayatyna Adkemurty howa gurup Demirgaly kulmataryň tedeskonty 9-14 metr ýetýän şemal usaryp, howa gecesine 18-23 gradus gündüzine 30-35 gradus maýl bolar. Daşoğlu vilayatyna Adkemurty howa gurup Demirgaly kulmataryň tedeskonty 94 metr ýetýän şemal usaryp, howa gecesine 15-20 gradus gündüzine 26-31 gradus maýl bolar. Paýtagtyň Aşgabatda az bulutly howa gurup Demirgaly kulmataryň tedeskonty 9-12 metr ýetýän şemal usaryp, howa gecesine 20-22 gradus gündüzine 33-35 gradus maýl bolar. Ýurdumda boýunça sentýabr aýynyň 6-syna magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmany arşylýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň döwümine tozan bölejikleriniň möçöriniň kadadan 19 götürüm artmak bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňünalmak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriban ýeşer, bu günleri berip berjay etseňiz, ýylyň islenlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary peşimize jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanmy Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär esenýär. Ähli ösüşüň ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edil